Şol gün akşam ara İsa şägirdlerine "Kölüň beýleki tarapyna geçeliň" diýdi. Şägirdler mähelläni şol ýerde galdyryp, İsany oturan gaýygyna özleri bilen alyp gitdiler. Olaryň ýanyna başga gaýyklar hem bardy. Şol wagt güýçli tupan turup, tolkunlar gaýyga urulup başlady da, gaýyk suwdan dolu ugrady. İsa bolsa gaýygyň isky tarapyna bir ýassyga ýaslanyp uklap ýatyrdy. Şägirdler onu oýaryp, "Mugallim, biz helak bolýas. Bu seniň perwaýyňa da dälmi?" diýdiler. İsa turup ýele käýedi. Ol köle, "Sen bol, beset" diýdi. Şonno yer ýatdy we dolu asudalyk boldy. İsa şägirdlerine, "Näme üçin gorkýarsyňyz? Eýsem henize iman eden zokmy? Eýsem imanyňyz şeýle gowşakmy?" diýdi. Olar gaty gorkuşup biri-birlerine, "Bu kimke? Onuň sözüne hatda ýelem, kölem gulak asýar" diýişdiler.